Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnälik bilen men ýoksan Anna Gurban. Birleşen Ştatlar mezur çağa hökümetiniň düýpli adalaryny aýdyp, özbek pagtasynyň gadaganlygyny ýatyrdy. Türkmenistan mezur hökümet netijesinde öndürilen pagta planyny artdyrmak planlaşdyrýar. Birleşen Ştatlar özbek pagtasyny çağa hökümetiniň ulanma barada aladalar bilen bagly ýurda getirilmegi gadagan edilen harytlaryň sanyny aýyrdy. Özbekistanyň Daşary işler ministrligi bu özgörüşleri gutlap 27 martda çap eden beýanatyny munyň Washington tarapyndan 2010-njy ýylda girilen gadaganlygyň aýrylýanlygyny aňladýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Rehmet Departamenti 25 martda federal reýestre iýeren hatyny özüniň özbek pagtasyny Amerikan häkimetleriniň mezur çağa hökümetiniň ulanmagy netijesinde gadalyp alynan, öndürilen, ýasalanyp esasly ýagdaýda çaklap boljak harytlary gadagan etmek barada sanyny aýrýanlygyny aýtdy. Aýdylmagyna görä, bu karar Rehmet Departamentiniň, Döwlet Departamentiniň, İçerik howpsuzlyk Departamentiniň synynyň soň kabul edildi. Ol syny Özbekistanyň pagta hasyly alynanyny mezur çağa hökümetiniň ulanmagynyň adawluk kadiselere çenli adaldylanlygy öňe sürilýär. Hukuk toparlary özbek häkimetlerini çağalar pagta ýygmaga mezur etmekde ýyllar boýy aýplap gelýär. Pagta Merkez Aziýa ýurdunyň iň uly eksportlarynyň biri bolup, Özbegistan göz öňünde tutulan pagta hasylyny ýygmak üçin okuwçylary, mektep we saglyk işgärlerini onlarça ýyl bäri pagta sürýär. Prezident Şawkat Mirziýowyň hökümeti 2018-nji ýylyň maýyna mezur hökümeti düýpden soňlamagy maksat edilýän karar çykardy. Özbegistan dünýäde pagta öndürýän 5-nji uly ýurt bolup durýar we öndürýän pagtasynyň 60% çemmesini Hitaýa, Bangladeşe, Türkiýe we Irana eksport edýär. Özbegistanyň pagtadan alýan girdejesi ýylda 1 milliard dollardan hem kän bolup, ýurduň jemi içerik önüminiň bir çäregini ödýär. Özbegistanyň dowletçilik goňşusy bolan Türkmenistan hem pagta ýygmyny mezur hökümet şol sanyny çağa hökümetine ulanmakda ýyllar boýy tanqid edilip gelinýär. Türkmenistanyň birinji prezidenti Sapar Murat Niýazow 2005-nji ýylda çağa hökümetini gadagan edýän kanuny gol çeken hem bolsa bu meselede göze görünýän üýtgeşme bolmady diýip synçylar aýdýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hem 2008-nji ýylda çağalaryň we studentleriň oňhojalyk işlerine çekilmegine gadagançylyk girdi. Emma bu gadagançylyk hem kagaz ýüzünde galdy. Bu ýagdaý Abaşanyň gümrük gullugynyň 2018-nji ýylyň maý aýyndan başlap Türkmen pagtasynyň we onuň öndürilen harytlaryň ähletiniň Birleşen Ştatlaryň çägine getirilmegini gadagan etmegine alyp geldi. Emma muňa garamazdan ýerli synçylaryň pikirine görä, Türkmenistan ýurdun oňhojalygynda şol sanyny pagtaçylykda Sowet ýyllaryndan bäri toplanan agyr problemalaryň üstüni propaganda galmagaly. Bagtyar adamlaryň alkys sözleri we aýdym söz bilen ýaşaryp, mezur hökümet netijesinde öndürilen pagta planyny artdyrmaga synanýar.